YouTube Mirasım kanalı. Esselamu aleyküm. Hormatly adamlar, Päw Pälwanyň bilen bolan wakalary şekilli ýazgyda aýtmagy sorapdyrlar eken. Şu görjülen ady ýaýlym görýän adamyň hormatyny menem bolýa diýdim. Bir munasyp adam, watan üçin, halk üçin gaty köp işler bitirip giden adam. Döwrüne kynçylygam görüpdir, bolýan şo kynçylyklaryň hiç gaýdyna boyun bolman. Türkmeniň mertebesini saklapdyr, atyryny saklap, şu zat eden üçin menem şunu aýtmagy makul bildim. Bir marda bolan waka, bir Ermeni bilen görüşülen waka bütün külli Türkmen içine ýaýrapdyr, adamlar gaty göwün hoş bolupdyrlar. Şu wakalaryň gitgitligine köşüde bir uly sewdagar kişi oğluny örmekçi bolupdyr dänin. Adamlar üýsürüp garyndaşlaryny owadaky tanalýan bir gep ýörýän adamlara ýanyna çagyryp durdy. Hemmejigini şular adamlar men birin ogul toý etjek diýip bola Allah'dan ogul berdin hada guda bolluk. Şu siziň näme arzuňyz bolsa men toý etip bereýin diýipdir. Aýgara bagy sada nam gurrun edilipdir. Arasyndan soň sen gaýrat etdi. Päw Pälwan bir uly göreş bolan şun marda şunu ýakyp durup Päw Pälwanam şu göreşe geçirseňiz bilen bir görsek diýip haýyş etdirler. Onuň ol sewdagar adam bolan soň baja salan tanýar eken bi. Bolin muňan soň habar uradypdyr däniň baja salaş Pälwanyň mal gelip sargy edipdir. Onuň bular soňa aýdylan günnün bir näçe günden gelmelerdir, duşokdan soňa Päw Pälwan edipdir, baja sala edipdir, Annamrad ağa edipdir, Muhuzuk diýen ýene bir adam edipdir. Şuň baja saladan öňmesi hemmeden göreşýän adamlar ekeni aramlaryna görä sotoýda göreşerler. Ay bolmasa gara Päw Pälwanyň ýany bile gara bir kömekçi hosar hökümine ýanyna gidipdirler. Baranyň soňundan kabul edip alypdyrlar, aýratyn biriň öýüne ýatmaga ýer beripdirler. Şeýdip şu son agra-agramy aýratyn bir güne goýupdyrlar diýe. Gaty adam onuň jemläpdirler bolýan, gelen Pälwan ýa meşhursiz kän bolupdyr diýe. Bir güne gutarjak zat däl, biz bir güne gutarar etdik bunu bolýan. Erti gelin almaly güni agra-agramy Pälwanlar göreşmeli etdirler bolýan. Pälwan gaty kän gelipdir de utamış iki bölüpdirler däniň tekany aýratyn. Bir tarap utomuş bolsun, bir tarap toğutamış bolsun. Şey dip görüşdürülýär, bolmasa bu tormaýa diýipdirler diýe. Şey dip iki bölüp muny başlapdyrlar. Onuň biz atypdyrlar. Ilki meselem kimin bize çykan bolsa ilki toğutamış çyksa, utomuşdan garşyda çykýar diýe. Ýa-da utomuş çykýar, oňa toğutamış çykyp şey dip bu gara ikinin ara baranna diýe. İki tane Pälwanyň alypdyr, ikiden toğutamış bolupdyr diýe. İki Pälwanyň alypdyr, ikiden toğutamış bolupdyr diýe. Biri Päw Pälwan, biri bagyrly, mottuk Pälwan diýen adam alypdyr diýe. Bu adamlar aýdypdyr diýe, bulan Pälwanyň ikiden toğutamış boldy. Bolýan toýun Pälwany bir bolsun diýdiler diýe. Mirasım kanalı. Üç göreşýär ekenler bol gaty adadylar, kän göreşdiler, şuňa ýetinçäler. Şu saparky İnfon jemlejisi bir gedek bolsun. Bir taparda toyun Pälwan belli bolsun diýdiler diýe. Ondan şu Annamrad ağa diýilen bennäni bir goňşymyzdy. Ýaşly adam kän oturup ýanyna gurrun dinledim. Şu Päw Pälwanyň 2 metr boyu var. 130 gram 40 bolýan agramy var, 40 kilograma diýip şey diýip taryfy var bolýan. Bir mottuk Pälwan bagyrly 170 kilodan maňyrda agram mamşyň. 170 kilodan ay bir tuğulum örnadar kerdi. Daýy Pälwan şu Annamrad ağa diýe. Şu başam marmon urkat şu mottuk Pälwan bolsa Päw Pälwan kilwige barmak gelip durýanna diýe. Şol 2 metr boy bilen 140 kilogram agramda o başam barmak ola kilwige barmak gelip dur diýe. Şu baja sala diýe bir çägäň üstüne oturmuşsun. Ýöne ol bir hayal bir zat bolsa jedel edip göreşdirip ýa bir zat edip ýörmüşsin hemen bolýan. Şu pahyr diýe gözünden yarım ýaş bolup ağlap ozal Hudaý meýer Pälwanjan şu gaýrat et, şuňa şu gerek bir güýç ber, şu gerek şu ýyksyn galan ömrüme şunu göreşdirmeýin diýip ağlaýamyş bary. Şu galan ömrüme şunu göreşdirmen.
Şu edek bir biz bir yavru etni, odal Huday meğer pelvardan bir kömek etsin o deyip. Şu diye oturun yerinin anamıra da gözünün döküleyen, casın döküleyen çeğen mırzık etti diye. Şu yarım meğer sol köyüne uyuyor dursun o diye uyuyor. Şey gibi ağlaya diye de. Şimdi bir ikisini görüştür turdular diye ikisi birini kusavdandılar şeyle durdular öllüye. Yankı mottuk pelvan ay bir tuğleme diye de. Ay o yer sırp bir onu öküzleri yardı at diye şey. Şeyle bir çekti önüne. Şu dıyızdı ya yönü yeri oradan düğmen gitti diye de. Bu yankı bağaca çare kelile tutup Allah deyip kıyır. Onunca dıyızdı yeri düğmen gidişini turup diye. Yani mottuk pelvan götürüp bir yerde koydu diye. Bir gedek görüşmüllüye. Hiç gödök görüşen at diye de sol ağırsız gücü bilenim. Alayıp yerde koydu diye. Ay adamlar kıyırıp gözüm aydın. Yankı bağaca çalıdı diyor. O yerinden turdu da diye yıkıp 250 manada diye hatıra yürüyen inerin mahasıya. Pulunu çıkarıp pelvanı, pelvanı bayrak 250 manat verdi diye. Bağlarda men yeni özün mahası 3 manattı diye. 50 manat ver, zarçın 50 manat ver. Melik pelvancan, gözün aydın pelvanın yıktı deyip temin bollu diyen sen kıyırdı diye. Onun oyunun mahası olayamayım onların şey deyip diye kıyırdı. Biz zarçam diye melik pelvancan, gözün aydın pelvanın yıkanır deyip kıyırı aylap diyor diye şey. Ay bir adamları köşüştü diye. Bir aksası ene var ekenliye. Kolay geldi de diye pelvanı. Bay oğul gözün aydın. Oğulla der ekenin pelvan ekenin. Seni doğuran eneni bir görsemdim deyit diye. Göreyim adamla tapyan gurrunglun. Seni doğuran eneni bir görsemdim deyit diye şey deyip. Şey deyip umuman bir ömrünün şu güç fırsatlarına katkayan sunal görüşler oluptur. Benne şey deyip bir Allah avray veriptir. Şu mottuk pelvanına adam yıkar ya lerliye de hiç. Şunu görüşüp yıkıp oluyor diysen ancak manın yok diye.